Salam mehriban doganlar, salam edildiler. Bilşiňiz ýaly dünýä türkmenleri üçin, türkmeniň ýaşy geljegi üçin, azatlygy, erkinligi, demokratiýasy üçin, diktatoryň gulçulugundan, zulmundan, açlygyndan, gytçylygyndan, işsizliginden gutulmak üçin şu wagt daşary urtaky türkmen opozisiýasynyň dürli toparlary, olaryň öňbaşçylary, şeýle de aktivistler Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna jemlenip, agdy birlikde dürli ýerde, dürli görnüşde öz ýörüşlerini, protestlerini, piketlerini, aksiýalaryny geçirýär. Bizim şu pursatdan peýdalanyp, bütün dünýä türkmenleriniň adyndan Dünýä Türkmenleri Hereketi, Oğuzhan Nesli Birleştirme guramasy şeýle de Dünýä Türkmenleriniň Demokratiýa platformasy höküminde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçirilýän türkmenliň demokratiýa ýörüşlerine, şolaň demokratiýa tagallalaryna tüýsürekden golluk berýändigimizi, şeýle de şolary üstünlük arzu etmek isleýändigimizi Türkmenim kanalynyň üstünden beýan etmek istedik. Nähili begençli, buýsonçly ütköşmeler bolup geçýär Türkmeniň ýaty geljegi üçin. Inha Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna biziň oppozisiýa öňdebarjylarymyz, aktivistlerimiz bileje agdy birlikde gatgowy çäreleri, yerlikli çäreleri durmuşa geçirýärler, maslahat edýärler. Bizim şol watyň özünde bir naça günden bäri Dünýä Türkmenleriniň Demokratiýa platformasy höküminde öz agdalarymyzyň arasynda şeýle de dünýä türkmenleri bilen gyzyklanýan, şeýle de Türkmenistanyň demokratik ýagdaýy, ýaty geljegi bilen gyzyklanýan dürli halklaryň wekilleri, dürli wezipelerde işleýän adamlar bilen bile maslahatlar, geňeşler geçirip geçirýäs. Bizim öz gezegimizde şu Türkmen opozisiýasynyň görnükli wekilleriniň, öňdebarjylarynyň, aktivistleriniň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna agdy birlikde bileleşip edýän ähli tagallalaryny golloýas, mundan meýlägem gollar, bilelikde hereket ederiz. Üstünlük hemraňyz bolsun. İýil üçin, halk üçin bähwitli edýän işleriňizde Allah hemmeňize kuwwat bersin. Köp sag bolun, Taňry ýalkasyn, toýuňyza gaýtsyn.